Salam gaderly vatandaşlar, salam mehribany illeşler. Bugüne kemine bilen gurrundaşlyk etmekçi bolup geçýän wakalar barada Türkmenistan barada we beýleki geopolitikadaky bolup geçýän şuwunky hadiseler barada biraz durup geçmekçi. Bu hadiseleri Türkmen milletiniň, Türkmen halkynyň bilmesi zerur diýip düşünýän. Şoň üçin mine Keminen bu yine de ekrana çağırdım. Kemine salam. Salam oğluya çağırıyor. Oğlunu çağırıyor diye ben bir nemetti de kritika getirdi, tanqidladı bize. Bravo. Ya orus değildir ya deyip soradılar. Ben Bravo. yok dedim o. Oğlunu çağırıyor diyeli. Bravo. Ay Hmm. küçüklükten şu näme goňşy golam bir Sowet Soýuzyny Hmm. golamyzy soň goňşy golamlaryň hemmesi Ermeni midir, Gruzin midir, Azerbaýjan mi, Ors mi, Tatar Ma, mi, Ukrain mi? Hiç zaman Oglunur diýip bilen okdaňyň. Ole küçüklükten adam galypdyr şol. Başka hava, vatandaşlar hava men hakikatim Oglunur ole diýip şu çağlykda mektepden diýilýän. şey diyorlar Türkmenistan'da. Oğul deyip başlayan olsa hükman suratta oğul diyorlar. Diýilýär o bir däp Ha. gatol galypdyr mı diýen. Hmm. Anna Indi yankı neme var arada? Aytsak, dünya şu an ikiye bölündü. Bir ösmedik yurtlar ve ösen yurtlar deyip aytsagam bolýar. Ya da demokratik yurtlar bilen awtoritar, totalitar yurtlar diýsem bolýar. Yani totalitar bilen awtoritar hem ikisi birbirine ýakyn. Şeýlerek bir neme emele geldi. Yani, soň hatta dini nemedäki yurtlarym şol ösmedik tarapa ýakyn-da, ýa-ni garaňkylyk tarapa. Şonu gördük. Hayran galdyrjy ýaly bolup görnüpdiler. Ýöne onuň aňyrsyna bir barlap görenekdim. Gawat gelýär dini rejimleriň hemmesi aslında ýa awtoritardyr, ýumşak görnüşi. Ýa-ni Eýran ýalap görnüşler hem bar ne olup totalitar bolýar. Eýranyň ýagdaýy ortada şu wagt. Eýranda bolup geçýän zatlar görüň ine içinde bir garşyklyk bardyr halky eýýän näme tarap üýtgeýändir bir erkinliğe tarap ädim etjek bolýar ýöne rejimi ruhsat vermejek bolýar öňüne geçjek bolýar hatda ýekece bir dost bardy Eýranyň asyrlardan bäri öýdem dost Orus paşasy döwründen bäri oruslar bilen dost bolup gelýärler. Şolary yıkılmagyny islemejek bolup ýarawaryny berip durda beremiz ok diýem ýöne beremiz ok diýen bilen ulan ýara ulanandan soň ele düşýär bir böyle soň şonuň netijesinde de berýände ulanýanda görünüp dur. Indi mysal üçin Israil'in bir prinsipi var. Başyndan bäri entek bozanok ýöne bilmedim Netanyahu saylanar ýa-da geljekmiş diýilýär şonuň nemesi öňe çykýar. Netanyahu gelse Ukraina kömek eder diye onun hem sebebi şu nemäniň Eýranyň aktiv rol oýnamagy. Şeylerek bir neme var yani bir taraftan seyretsen bir üçüncü dünya uruşu görünüşüne de öwürlüp bar yani ýalak öwrüljek ýalak bir nemesi var. Beýlek tarapdan hem seyretsen indi şu demokratik yurt bilen demokratik bolmaýan yurtlaryň arasyndaky söwüş diýeli umumyň çylşyrmlaşdyrmany alanda. Indi bunun geopolitikası birazrak çılşırımda. Ukrayna neme üçin gaty möhüm bir yer. İki tarap üçin hem, yani demokratik bolmayan yer üçin hem gaty möhüm. Näme üçin möhüm diýip sorulsa, demokratik bolmayan yurtlaryň şu wagt bir neme döwrü başlatdy. Internetiň ösmegi bilen bilelikde halklar erkinlik isleýär. Ya aktiv rol almak etmek isteyen zatlar var durmuşunda. Şu etmek isteyen zatlarına da demokratik olmayan yani awtoritar, totalitar olan rejimler päsgelçilik berýär öňüne alýar. Şu sebäplen ösmek isleýärsoň internetten öwrenip bolýar, görüp bolýar, haýsy ýurtlar nähili ýaşaýar, taryhy nähili bolupdyr, özüni käsir edýär, deňeşdirip görýär. Bolar ýaly däl.
Sonra şeyle bir neme başlaya. Yani Ukrayna'da şolardan biri. Ukrayna ösmegi ya da erkinliği saylaw olan bir yurt hökmünde nemedildi. Soň şonu indi awtoritar yurtlar yitirmejek bolup e, elde saklajak bolýa. Demokratik yurtlarym şoňa gollaw berýär. Ukrainaýna ýara gollawy syýasat taýdan, ykdysat taýdan her türlü gollaw berip dur. Şol bir wagtyň özünde de Orsiýada da özüne meňzeşler kömek berýär. Indi özüne meňzeşlere gelende kimler var? Belarus var. Ähli tanklaryna ýene nämelerini berip durda şu wagt. Sanlar var. 800 diýdilermi? Ya 80 diýdilermi? 80 tank berdi diýdilermi? Bir neme bar täze ýadyma düşenok bir epesli bölegi beripdir öz goşunyň. Eýran berýär. Eýran ýöne bilmedim. Muht berýän pul bilen satýarmy? Muhtan bolup bilerse Eýran üçin gaty möhüm orsy ýitirmek. Eýranyň soňunyň gelmegi diýmek dese ýa. Hytaý onuň ýalyk ýa awtoritar bolsa da Orsiýadyň Eýranyň ýöredýän syýasatyna meňzeş syýasat ýöreden oklar, onuň ýaly bir niýetleri hem ýok. Hytaýynky düýünden başgaça bir älem. Şonuň üçin kömek edýändir soň Demir gazyk e, Demiroz Koreýa edip biler, alyp bilerler. Ýöne Demiroz Koreýada o aýdyly hazatlygyň köpüsi ýok, ýani ýalan. Ol görkezýänleri, näme edýänleri gaty az, ýani çäkli. Şonuň üçin eger bolan bolsa bu wagta çel alardy, dowamlama alardy. Mümkin däldi Demiroz Koreýa ýalyk bir rejimiň, ýani ykdysadyety bolmaýan bir rejimiň yara öndürme mümkinçiligi ýok. Yara öndürmek gaty, gymmat zat we dowamlyk isleýär, talap edýär. Yara öndürme meselesinde dowamlyk gaty möhümdir. Soňam bilim gerektir. Demiroz Koreýada bularyň hiç birsem ýok, gynansak da. Indi soň Türkmenistan meselesi var. Türkmenistandan hem her türlü kömekleriň çykýandygy aýdylýar. Habarlar gelýär, ýöne takyk bir neme maglumat ýok, ýöne geçjegemeýiz ýakyn wagtlarda elimize. Sebäbi logika bilen hereket edende, pikirlenenimde şu bolýan zatlardan netije çykarsam bary ýalap dur. Indi Türkmenistan hem şol tank mank o bunu berdi diýip aýdýarlar. Diňe o däl. Türmelerdäki esasen hem ofserler, ýani harbylaryň tutulýan tutsaxanalarından gönümel o alıp gidip durmuşlar. Size onu berýäs, bunu berýäs, azatlyga çykýanys, Russiýadan watandaşlyk berilýär diýip. O şunu aýdyp geçeli kemine ýanky harbylar nämçin alýar sebäbi harby tejribesi barlary alýar. Türmede oturanlar, indi şunu aýdyp geçeli diýdim. Hawa. Harby tejribe bolgan Türkmenistanda ullakan bir harby tejribe bolma mümkinçiligi ýok. Ne geçen gürrüň etdik biz çara bilen. Goýun, geçi, jüýje, towuk baktyk diýär. Bu adamlaryň harby nemesi. Ýani olar esasen başdaky nemeleri harbylar. Ondan soňkular bilemzok. Ondan soňkular belki şolaryň ýaşyndakylar tutulup saklanýan bolsa şolar diýendir. Umuman ors şu wagt et gerek bulara. Ýani Ukrainalaryň yaralyň öňüne düzerýärlik. Hayat etti. Hayat, ýani etten hayat etmeli bular sebäbi. Nemede de şonuň ýalyda Sowet döwründe ýani Nazi nemesine garşy urşan wagtlar hem günlük 15 000'a ýakyn adam ölüpdir günlük. Ya elinde diye yara ýok, hiç zat ýok diye şo arkasından pulemyot tutup o bära gaýtsaňa 100% ölýän, ýani nemise garşy bolsaň ýa-ni nazilere garşy üstüne algasaňyz belki diýeri halyp bilersiňiz diýip şey diýip ýa-ni aldylar da. Aňsatda ele günde 14 000 adam öldürmegem gaty çykdaçyly bir iş. Ýa-ni nemisleriň bary ýaragyny okuny şon ýazatlara zaýalýarlar. Bärdenem o näçe janlar gitdi. Men şeýlerek bir ýagdaý bar. Indi
Türkmenistan'ın nemesine gelsek, Türkmenistan Oğuzhanistan'dan ama adam geçirip berip dur üstünden. Ha, İçindeki inem iyi veriyor. Ha, Türkmenistan iyi veriyem diyseniz yanlış olur. Türkmenistan bağır bir orsun doğulu elinde. Doğulu elinde buna açık yöredip olanak Birleşen Milletler diyen bir kurama var. Birleşen Milletler olan da dünyadaki ehli yurtların meclisi. Dünyadaki ehli yurtların e, özara kurnayan bir meclisi Birleşen Milletler. Şu neme vardı? Nämçin aýdýan buna? Käbir ýyldaşlarymyz barken bilen olsaňlar Birleşen Meclisler, milletlerin näme mana gelýändigini. Olam hamaly Amerikanyň döreden bir guramasy ýalyk. yok yok yok. Tanadylýarmyş, ol hiç bir dahylly ýeri ýok Birleşen Milletlere. 200'den gowrak ýa-da 200'e ýakyn ýalňyşmasam soňky nemelerini bilemok. Ortaça 200 değil, 200 sany döwlet gatnaşýan bir nemesi. Onun içinde yine hiçbir sahne geçmese de Türkmenistan'ın var. Neme de var. Demirazı Karaya'da var şu an içinde. Ehli yurtlar var. Sahne geçse geçmese şu tayı girilýändir. Yine pasport meselesinde de Birleşen Milletler'in howajylyk bölümü vardır. Pasportu şol dogurlaýandyr. Yani şonun standartlarına gabat gelmese pasportdan beren okur, pasportdan öz başlap öz kelläňi ýöredýän bolar. Yani Birleşen Milletler kuramasın nemeleri bu zatların hemmesi. Indi bu tayda Türkmenistan'ın nemesi Ors'un elinde diýdik ve Ors bu zatların içinden yankı soramağına ya da Türkmenistan'dan haýyş etmeyine ya da Türkmenistan'ın dost olmağına gerek yok. Yankı öz elindeki neme bilen dost olmarsın ha. Elinde dursun. Olasın. Öz golasyndaky ýa-da gulun bilen dost bolup bolanokda. Ýa-da dostlukly gatnaşyk diýip propaganda edýändirler, o ýalňyş ýalan zatlar. Käbir maglumatlara görä şu paromyň üstü bilen geçirýän ekeni. Şey. Teknika bolsun, adam bolsun, şol Kaspi deňdiniň üstü bilen O ýakyn gaty dogry bolup biler, Olnur Çaryga hemen şonu gollaýan bir maglumat aýdyp bereň. Türkmenistanyň portlary bardyr. Hazar portu, deniz. Şu portu eýýän 20 ýyla bolay wagtdan bäri orslar işledýär. Hamala tenderden gazanýarmyşlar. Her 5 ýylda bir gezek, ýalňyşmasam, näme tendere berýärmiş. O tenderde de näme üçindir her gezek ors gazanýar işledip bermek üçin. Yani ulanyan, şu portta ulanyan gemileri, hatta harbi gemilerin hemmesi Türkiye'nin de misal için. Türkmenistan, Türkiye'den alıyor şu zatları. Yani portlar bu orsu işletiyor. Resmi taydan yani bu yani üstünden geçilecek bir mesele de. Yani ne demek oluyor? Demek şu portun göz ölçülüğü, hopsuzluğu orsun elde demek oluyor da. Arkayın geçirip biliyorlar. Yani Türkmenistan'ın beterleri olsun, tankları olsun ya başka zat olsun şu alıp yani Ukrayna karşı olur biliyorlar bulan katı ulu bir cenayet. Uruş kotarandan sonra bu zatların hemmesinin üstü açılacak, cihik izarlanıp bu çıkacaktır ve uruşu Orus tarafı yitiriyor, kazanıp bilmeyen mümkünçülüğü yok. Orus'un tarafında duruyan katı az, bir İran var hazırlıkça, bir Belarus var. Belarus hem kendi aktif nemesi yok. Elinden şu Türkmenistan yalak da gulu. Onun bilen dostluk, katnaşık deyip aydiyandırlar yani gul hocayın katnaşığı var dayda. Orta Azia ýa-da gatnaşyk edip bilýärmi? Bilermi neme bilen Rossiýa bilen Orta Azia respublikalary biz bilmeýändir belki gizli gatnaşyklar edýändir, gizli kömek edýändir, harby kömek esker ýa teknika. Şu vakt Belarusiýany aýrýas, Belarusiýa şeýle de dosoň bilen şu vakt Azia ol mesele bir hile neme bir tasdiklayan nemesi yok hazırlıkça. Yani Oğuzhanistan'ın içinden soradık şu Rusya uruşa gitmek için nemede ulanýarlar mı, geçip bilýärler mi deyip soradık yok geçiren ok diýdiňe Türkmenistan'ın üstünden geçip bilýärmişler diýen maglumat berdiler.
Yani Tajikistan'ın üstü bilen, Özbekistan'ın üstü bilen Orsiye'de Urş'a gidip bolýan sebäp 30 000 dollar pul berýärmişler diýip içinde ýaýraýan. Yani Owganistan'ın içindäki ýaýraýan. Hoşmuş şol. Entek diye 30 000 dollar aldım diyenem yok, alıp gelenem yok diye de. Täzelikde gidip başlapdyrlar barybir. Yo, Yani şeylere ýygyna diýeri gelse alyp gurrun edip bolar oňlan. Ýygyna ha, diýen ýoga. ay, bilmedim o taýy izne gelir mi gelmez mi? Ona ama görkezer. Son ýöne ýene başga bir gyzykly zat aýtdylar şu Talibanyň nemeleri var diýdi. Taliban diýen öňkü Owganistanyň hökümetiniň eskerler gaçyp köp tehnikasyny deme çykardylar diýdi Özbegistana. Vertolyotlaryna çeldi. Indi diýe şolar vertolyotlar bolsun, tank bolsun, ýa beýleki agyr nämesi bar bolsa şolar hem alyp gidenmiş diýip eşitdim ors. Ýa alyp gidenmiş diýende şol komandirleri var da. Yok, Owganistanyň. Şolar şol yaralary bilen bile baryp urşa goşulýarmyş. Eşitişim boýunça. Şey diýdiler buna entek aýtmadym ýaly hiç bir ýere. Täze maglumat bu. Şeylerek bir ýagdaý bar. Ezel şonuň ýalam Türkmenistanyň nemesem alýa. Indi türme meselesine geleli türmedäkiler näçin alyp gidýär? Hatda azatlykda gezip görenlere de teklif edilýärmiş bu. Buna üstüne gowy işlerinden soň biz bunu ekranda bermek üçin däl biz bulary neme Birleşen Milletlere Ukrainanyň üstü bilen ýetip bilýäs. Kanallar var. Maglumatları alıp hem mezarlıkları işler o taya verirsen o taydan bağırlarlar o verilen maglumatlar doğru mu kavat geliyor son görürüz izarlar nemesinde. Şimdi türme meselesine gelsek Türkmenistan'da türmelerin hem meclisine Orslar kurdu deyip ayttık. Edilik. Hatta arkitektorunun ama adını aydıptık. Sonuçta türmeğini ne edip işletmeli deyip gelip öğretip bir tane adamın adını ama ayttık. Rafael adı. Tatar. O Tatar yani Orsun nemesde Moskva'da adresleri mesela şu tayda görünüyor. O ayalın kan şeyle ayal diyenim arkitektor yani. Olan şu Moskva'nın dövründe görünüyor. Umuman Türkmenistan'ın türmeleri yine nemesi şoların eli bilen kurulan yankı öz türmesinden gelip alıp gidiyen yalık bir saatte. Yankı öz ıskıladı, yara ıskıladı misal için. Tanklar alıp gidiyorlar. Portam şoları işlediye. Şeyler yani internetten bulurum elinde. 100%. Türkmenistan. Şuna 100% gatylýan sebäbi görünüp duranda. Açyçan. Yo nemesi vardı. Näme teşoň adı? Igor bir zat. İnternet. Ekranda görkezdik ben buların hemmesinin adları ýadynda galypdyr onu. Şol Altyn Asır ýa-ni Tymsel firmasyny işledýän şol. Nemelere ayal doğanlar alıptır yine bir zat eyle beyle diýerler. Yalandan alan bolan olup bilerler yani işletip görenler orslar aňyrsynda dur. Şeyler bir ýagdaý bar bu Indi işte. ors gowy ors bize näme edip berdi diýip sanaýanlar. Tuvalet kurup berdi diýerler Menlara utanmadan misal hayran üçin. galýan bu aýdýanam universiteti oturan uly ýokary bilimli adamlar aýdýar. Men şuny ştaýdan aýtmakçy aýtmak isleýänler watandaşlara bilimiňiz ýokam bolsa şular ýaly bilimli adamlara beýniňizi bir ýuwdurmaň. Gaýrat. Yani orslar Türkmenistana edil enesiniň öýüne gelen ýaly arkaýyn girip çykyp arkaýyn teknika gerekmi, ýasiger gerekmi ýa neme gerekmi ýoluňa ulanyp ýörler sen. Pul gerekmi, gaz gerekmi? Gaz gerekmi, gazyňa mal, neft gerekmi, neftiňe mal, paxta gerekmi, paxtaňa mal. Orsun arka bahçesi ýalyp bir zat bolupdy. La o zapasta duran bir nemet aerodrom ýaly ulanyp ýörler gelen wagty gerek wagty gonyp uçup ýenilip. Ine watandaşlar şol Worsgow diýen adamlara öz beýniňizi ýuwdurmaň, beýni özüňizi oýnatmaň. Emme da analiz etmeni öwrenip. Ya Orskow diýilen sözüň özü bir KGB-nyň protokolunyň içinden çykýan bir zat. O ýöne ýere çykanok onu adamlarym oturan ýerinde näme üçin başga zat diýen oklar. Mysal üçin aýdaly Türkmen halkynyň şu an iň köp gazanç edýän, peýda görýän ýeri Türkiýe.
Menem aydamak Türk gowy diýip doğru değil mi? Başkalara aydanok. Türk gowy diýip aydan yeri yok ýöne. Çöreğini şu taýdan iýerlerde. Çağalaryny şu Türkiýanyň hasabyna ýetişdirip berler. Ýa. Ýöne orsun eden bir sany nemesini görkezimne, bir işini. Näme peýda etdiňe bir ýöneköy, bir watandaşa, Türkmenistanyň watandaşyna bir orsun beren peýdasy. Ana. Diýene bilimletdi diýe türkmenler diýe o bilim nemelerini ýanky bilim edaralaryna açyp berdi diýe. Biz Eýrandaky türkmenlerden iýizde bilimimiz, düşünjämiz Eýrandaky türkmenlerden iýizde. 100%. 100%. Olar o anstan aýdyp biljeklerse o anstan birazrak ýagdaý başga dowamly uruşyň içinde. 50 ýyl boldy indi. Uruşda bolýandy mutlaka. 50 ýyl bir uruşyň içindäki. Olaram ýene gowy. Olaram bir arasynda gürleşip nemedip bilýärler aý. Dogry bir iş gurnap bilen oklar ýöne gurnarlar. Täzelikde başlanan bir zatlar bular ýöne. O taýam düzeler. Ýöne Eýrandaky türkmenler bilen deňeşdirýän bir ýa-ni iş düşünjesi hem durmuşa seredişi hem geleceğe seredişi hem başkaça. Mhm. Yani Türkmenistan'da yok yani grup veren okuwlaryny alıp gitsinler Ýa, o borçlar. alyp gitdiler o. Hiç bir derde yaranok. Ana näme derde yaraya. Şu Sovet täzen gurulsa menem ikellap aýaklap barjak diýenler amma şu ýurt döwletde ýaşajak diýenler amma. Hmm. Ya ol neme yani bir psikologik bir zat. Yani adamın elmi dama kıyın durmuşda yaşan olsa da önkü yaşlık dövrüyle bir bağlanışıklı da güçlü vakti, sağlıklı vakti, çağlık dövrü demesi var da buna yani infantilization değil ya da bir Evet. çağlık psikolojisi deyip bir neme var. Görüyor da bir psikoloji yani içinde onun nemeler misalı vereyinine McDonald's käbir nemelerinde restoranlarında çağlar oynaryalar neme vardır. Näme salıncaklar yine näme Playground. o tip yan nemeler vardır. Playground diýil ýa. O playground yani oyun meydançası vardır. Hmm. Yani McDonald's'larda. Näme üçin oyun meydançasyny urýar? Çağı şu taýa barýar hem begenýär, oyun oynaya hem McDonald's nemesine hamburgerinden ýýär. Soň näme bolýar ulalandan soň şu çağı bilen ok näme sebäpden şol McDonald's'ın nemesine bagly. Hala ýa. Ýigitlerine halaya. Ellesinden çykan ok. O neme var? Gowy nemesi var da anı diýip aýdylýar da türkçede. Hmm. Memory. Ýa-ni Ýatlama. gowy ýatlamasy var da. O şeýledir. Hatda aýdymlarym şeýledir. Misal üçin size bir 40 ýyl mundan, 30 ýyl mundan aýdymy çağlyňyz döwründäki aýdym dinletse, şu has gowy gelýändir. Ýoksa hemme ses nemesi hem gaty pestir, muzikalny teknologiýasy hem gaty pestir, hemme zat pestir. Ýa-ni sözler hem bir häzirki döwrüň nemesine bir many birdiler. Hokda hiç bir Sovet döwrüň düşünjesini. Aýdym ýadyma çykdy şunu aýdyp berin ha. Aurora'nın sesi dünýäye ýaýrana diýip mene häzir watandaşlarymyz bilýändir ol aýdymy çağa. Men bilemok misal üçin. Aýtdyrýarlar Aurora diýip urlakan karabla diýe. Aurora Men misal üçin hiç tolgundurmady Aurora'nın diýende. Leliniň Aurorasy. Ine. Biz bilemiz ok. Şoň üçin men häzir eşden wagtym tolgunmadym. Şeýlerek bir nemeler bar. Bu ýanky näme Sovet döwrü gelse gowy bolar diýilýän zadyň aňyrsy boş bir ýa-ni psikologik aldatmak çadan başga bir zat däl. O aldatmaja. Hiç ütkeş bir zat däl. Şeýlerek Türkmenistanyň ýagdaýy. Türkmenistan bundan soň üýtgejek we täze nesle ýoluň açylmagy gereklidir. Öňkü Sovet döwründäkilerin pikirleri, islewleri ýöremel däldir. Ýa açyk aýdýan olaryň islewleri bilen pikirleri bilen şu ýagdaýa düşüldi ýa-da şu ýagdaýdan çykylan ok. Düşülen ýagdaýdan hem çykylan ok. Bir täzelik isläň ok da ýa sapara gurunýar. Näme üçin diýe meniň paýogum berilen ok diýe wagtynda berilen ok ýa-da näme üçin meniň topragym az, potratum az diýe. O toprak doğallygyna seninki bolmaly, o paýok diýilen zadyň bolmaly, puluň bolmaly. İslam wagtyn baryp ýa-ni dükanyň
nemelerinden alıp bilmeli polkalarından. Şu tayda durmalı. Ben yine Türkiye'de neçe yıldan beri şu tayda hiç bir unun payı yok alyanını ya bir payı alyanını bir estemok da mümkün değil. Şonun için pikirlenip bolmaya Türkmenistan'ın gazının Orsların arkayın alıp durana ya da Hıtaylar hem alıp duran pul nira gidiyen ne belli. O taydan gelen pullar kat ullakan pul Türkmenistan'ın içine giriyen olsa hiç vermeyecek olsalar hem şonu halka bir yerinden damcalap halka bir gelmeli yani gelen o demek yok. Xitay bilen kontrakt baglaşanlarına ya näçe ýyl pulun öňünden alypdyr. Indi diňe bergisin berýä diýen ýaly. Şuraya almagym Yo, bergili bolmalı değil. O nähil bilmedim yani nädim hem gaz satıp hem bergili bolup bilýär o turbanın nemesi gazınkydan gymmat mı ka? O eýle bolmaly däl ol. Gazın turbası gazdan gymmat. şu 50 ýyllyk kontrakt bar öýdýän men ýalňyşmasam. Hmm. O 50 yıl bilmedim ya. Neydi bir kontrakt bağlaştılar mı ya bu hazırki dünyada? E, bir yılına benzer o şu atkı dünya. Näme boljak belli däl sebäbine No. aýdaly 5 ýyllan ya 10 ýyllan gaz nefti önümleri geçmese, bütün dünya elektrik ya başga bir önümlere geçti. Onu bizim 50. yılda şeyle bağır var. 50. yılda iyi ya. awu bizim Hmm. inni gazymyz, neftimiz näme derde ýaraý? Bir köpüge de geçmeýär. Vaktinde yine Çıkarlayan kazanmalı da maşinler var. kazanmadı. Çıkarlayan maşinleri häzir köpüsi gaz bilen işlänýär. Nime Hmm. benzin bilen. Ondan soň Yani, derde yaramaýar soň. Norvegiya azıcık nefti bilen 1 trilyon pul biriktiripdir. 1 Görýän. trilyondan gowrak hatta. 1 trilyon değil, 1 trilyon dollardan gowrak ve köpeliğe dowamlı. Şu pulu. Hmm. Bizim yani nirede bizim pullarımız? Tory O, ýani ýok şopuly. ya, yankı nemelerin hemmesini söküp satsan hem gelmeye de. Nirede o pullar? Kurban uluydu diye de yok. Kurban ula berilen o hasap edilen o tayda. Urban olayın inni adam hasabyna ýöremeýäni görünýär şu ýerden. Orslaryň arkaýyn girip çykyp eden edip ýörüşlerine teredýän bolyn. Urban olayın bärde hiç il rolam ýok. Oglunyň asla rol ýok. Ol eline kagyzyny gaçyryp neme ruçkasyny gaçyryp bir neme aljyrap ýörüşi. Iki sözi birikdir bilmän. Baran ýerine de şo bir zat o kakaydy bizine terrorizme garşy görüşmeli. Yani Millet özleri terörist olan hem özleri yani. müýerleri. Indi bir neme var bu tayda. Olar orsulana o gatnaşyk eden ýaly bolýar, ýöne gatnaşyk däl, ol ul hojaýyn gatnaşygy. Ýöne bu uruş utaran soň bize gaty uly ziýanlar däjek bunuň. Gaty uly ziýan däjekse uruşda orslar ýeňilip çykýar. We ýa öňünden alynan karar. Ors ýeňilmeli. Ors duzaga düşdi. Şo yerden ni Türkmenistanyň kömek edýän ýüze çyksa, faktlar bilen onu bütün köp ýerde orny neme çydylar. Ya Ady garalanjak o adı garalanjak Türkmenistanyň. demem sanksiýalardan daşty göregi. Hmm. Sanksiýalar ogulama sanksiýan Yo, içinde. nemetmel değilse hazır yine uruşta sizin beren yani orsa veren kömeğiniz sebeple Ukrayna şunça ziyan çekti. Şunça adam öldü. Öler. Değilse size o tölemene koşulşýaňyz diýer. Hı. Indi bundan soň bir sany iki sany Samsk bawaraplynyň edip giden nemesi ýa şu bawaraplar bar diýip eden işem däl. Şolar diňe bar dowulupdyr şolaryň ejesi. O şu haramzadalar doğuptur diýip indi bütün Türkmen halky şolaryň nemesini tölemelimi? Jerimet. Neyi? O ýa tank nemeler uğradýan bolsa ýa türmelerden ofisierler uğradýan bolsalar, giýerýän bolsalar biz tölemelimi? Ýok, onu tölemers. Ine şonuň üçin hem elimizden geldiğince Ukrayna maglumat berip şol biz Türkmen halky olardan däl menzämiz ýok, biz başga Diýäs we beýleki tarapdanam şularyň özüni terror topary hökmünde kabul etdik-de. Terror topary hökmünde kabul etmegimiz bular barbyr terroristine. Bularyň edeni işi ýa Ukraina beren ziýandan has köp içine berdiler.
Yine şeyler bir neme bizim gaçacak golyas yani Türkmenistan geleceğini gaýgyrýas, gaýgylanýas dememiz. Ala dediyas. Hava ala dedi ya sebäbi neticede hem bizim ýaşamaly soň bir giden millet ýaşamaly o taýda ente doğulmadyk çağlaryň haky bar, hukugy bar. Olar hemmesi gorulmaly. Ya sen gorabasaň bular watanam ýok eken biz doğulup dursa bir watanyň içine doğulmandyrys diýip ýurtdan çykyp gidip durlar häzir. Näme gidip dur? Sen doğulan ýeriniň bir watan dälligine düşünüp durlar. Men şu taýda bir etjek bir nimem bar. Mhm. Teklifim var. Eger watandaşlarymyz şu Türkmenistanyň Türkmen ýanky terror toporyň Rossiýa kömek edýäni barada faktlaryňyz bar bolsa eliňizdäki dokument ýa video süjet ýa ýene bir zatlar bar bolsa bize uğratmaklaryny bize haýyş edeli şu taýdan. Mhm. Bu zatlaryň öňüni almak gerek. Bu zatlaryň öňüni almasak hemmemize ziýan etdi. Diňe bir Awa. Gurbanguly Berdimuhammedowyň tohumuna dälle bütün Türkmen milletine ziýan etdi. Ne ýanky kemine dogry aýtdyň. Soň bularyň nemesini kim töläjek? Ne Rossiýa ýeňilip çykýar, görnüp dur. Mhm. Ukrainada soň düzeltmeler bütün Ukraina topragyny. Ondan bu Awa. kim töläjek? Şone Rossiýany kim gollanmasa şolaram töler deňine. Rossiýa öyle bilelikdi. Şeylerek. Şoň üçin biz bu zatlary Birleşen Milletlerine getirmek üçin bize hökümet uğratdy şu faktlar gerek. Ondan nüştaýdan men şeýle teklif edýän watandaşlardan haýyş edýäs. Höküman ýazyp uğradyň. Ýani Türkmenistan kanalyny, HSM kanalyny telefon nomerleri bar, şolara jaň edip ýüzleniň habar beriň. Bizem bu dokumentleri taýýarlaly, uğratmaly, Awa. uğradaly, öňüni almaly bu zatlaryň. Ol iki sany guş kelläň edip beren işleri ol bütün Türkmen nesiline ziýan ýetirýär. Bu zatlaryň öňüni almak gerek. Mhm. Söylerek onda moýa çara jemlesem bolar. Bol ýaşda jemläýil ony. Hmm. Bolýa. Bu aranda kemine sağ ol. Gelip gurun berenden üçin, beren zatlaryň üçin. Watandaşlar sizem sağ oturun. Ýene-de görüşürüz. Bolýa, sag bolun.